Türkiýede iş maksady bilen bolýan türkmen raýatlaryna ýaşaýyş ruhsatyny almak üçin talap edilen kagydlary toplamak işi kynlaşdy. Wagtlaýyn ýaşaýyş ruhsatyny sorap migrasiýa gullugyna ýüz tutýan daşary ýurtlarynda ýaşaýan ýerini tasdiklatmak üçin kommunal töleglerini töleýänligini görkezmeli bolýarlar. Bu aralykda Türkiýanyň migrasiýa gullugy galplygy aradan aýyrmak üçin türkmen raýatlarynyň resmi namalaryny has çekmejek barlaýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň İstanbuldaky habarçysy Safiye Sultanowa gurrun berýär. Migrantlaryň köpüsi elektrik, gaz we suw üçin tölek kwitansiýalaryny edinmekde kynçylyk çeker. Sebäbi köpçülik kagyd ýüzünde belli alynan ýerinde hakykatda ýaşamaýar. Bu aralykda bu kagydlary tölekli taýýarlamakda odal kömek eden araçylaryň köpüsi kömek bermekden ýüzürýärler. Olary müşterilerine bu meseleni öz başlyk çözmegi hem taýyn kwitansiýa bilen gelmegi soraýarlar we diňe şonda galan beýleki resmi namalary taýýarlap bermäge razy bolýarlar. Dip habarçymyz Safiye Sultanowa aýdýar. Ýaşaýyş ruhsaty daşary ýurt raýatlarynyň Türkiýede kanun esasında ýaşamak üçin gerek bolýar. Bu ruhsatyň möhleti migrasiýa gullugy tarapyndan kesgitlenýär hem adatça 6 aýdan 1 ýyla çenli bolýar. Migrantlaryň ençemesi hergedek resmi namalary taýynlamak, şol sanda ýaşaýan ýerini tasdiklatmak üçin araçylaryň hyzmatyna bil baglaýarlar. Käbir araçlar hinidem kömek bermegini dowam etdirýärler. İstanbuldaky agentlikleriň biriniň işäri adyryň agdalmazlygy şerti bilen Azatlyk bilen söhbetdeş bolup, daşary ýurtlaryň ýaşaýan ýerini tasdiklatmak üçin alınıp barlaýan işleriň käbir jekmejeklikleri barada gurrun berdi. Onuň sözlerine görä araçlar bir daşary ýurtlyny öz öýünde belli almaga soň bolsa kommunal hyzmatlar üçin tölegleri onuň adyna geçirmäge razy bolan birnäçe ýerli maşgalany tapýarlar. Soň bolsa bu işleriň hemmeti indiki müşteri üçin gaýtadan edilýär. Hyzmatyň bahasy 3000 lira, ýagny resmi kurs boýunça $159 ibarat. Bu baha 1 ýyllyk lukmançylyk ät ýaşlandyryş şahadatnamasynyň narhy hem girýär. Bir daşary ýurtda ýaşamak üçin ruhsatnama alan soň bir näçe wagt garaşýarlar we sondan soň şol adres başga bir adam üçin ulanylýar. Tölek kwitansiýasy öňkü daşary ýurtynyň adyndan aýrylýar we täze adamyň adyna gaýtadan düzülýär. Dip araçy gurrun berdi. Bu aralykda Türk häkimetleri indi türkmen raýatlarynyň yüzlenmelerini has içkin öwrenýärler. Suw edarasynyň işärleri tölek kwitansiýalarynyň näme üçin ýygy-ýygydan şol bir adresde dürli adamlaryň atlaryna düzülýänligi bilen gyzyklanýar. Migrasiýa gullugynyň işärleri bolsa türkmen raýatlary resmi nama tapşyranda söhbetdeşlik wagtynda jekmejek soraglar berýärler. Görkezülen adresde ýene kimiň bellige alnanlygyny, ýaşaýanlygyny, bu adamlaryň atlaryny, näme bilen meşgullanýanlyklaryny jekmejek soraýarlar. Şeýle hem adamyň belligi alınan ýerinden migrasiýa gullugyna nädip gelenligini, ýagny onuň haýsy ulagy ulananlygyny we gelen ýoluna degişli ähli jekmejeklikleri soraýarlar. Adamyň hasaby alynan we ýaşaýan ýerini nä derejede gowy bilýänligini anyklajak bolýarlar. Dip İstanbulda ýaşaýan türkmen raýaty gurrun berdi.